Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündülügi. Erdogan Berdimuhammedow tanapyň açylyşyna çağırdy. Ol gatnaşmady, gülönçüler diýilýänleriň de ykbaly nämälim. 12-nji iýuny Türkiýanyň Eskişehir şäherine 5 ýurdun prezidentleriniň gatnaşmagyna Trans Anadolu gaz geçirjisiniň açylyşy boldy diýip Türkiýanyň döwlet ýetçiligine Anadolu habar agentligi habar berdi. 2-nji iýuny Recep Tayyip Erdogan bilen Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasyna Türk tarapynyň başlangyjy bilen geçirilen telefon töhbetdeşligini Erdogan türkmen kärdeşini davara çağırıpdy. Ýöne Berdimuhammedow açylışa gatnaşmady. Açylış dawarasyny eden çykyşyny Erdogan energiýanyň ýüpek ýolu adlandyrylýan Günorta gaz koridorunyň esasy tütünü bolan Trans Anadolu gaz geçirjisiniň açylyşyny amala aşyrýar diýdi. 2018-nji ýyly Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ulan eden Berdimuhammedow bu halkara taslamanyň açylyşyna gatnaşmady. Ýogsam döwlet ýetçiligine TDH 2-nji iýuny güni Türkiýanyň prezidenti bilen Berdimuhammedowyň arasyna Türk tarapynyň başlangyjy bilen telefon töhbetdeşliginiň geçirilendigini, onuň dowamyny Erdoganyň türkmen kärdeşini tanapyň açylış dawarasyna çağıranyny habar berdi. Habaryň mazmununy bu çağkylyga diplomatik ýollar arkaly bellenlen tertipde garalar diýilip bellenip geçilipdi. Asliýetini azatlygyň hökümete ýakyn çeşmesi mundan has bolup agdalýan telefon töhbetdeşlik barada maglumat berip, ýokurkyny açylışa çağırýarlar. Çağkylyk kabul edilenine garamazdan ol oňa gatnaşmaz. Munyň özü onuň Türkiýe we Erdogana bolan gaharyny açyp görkezýär. Ol gülönçüler diýilýänleri kötäp türkleriň göwnüni awlaryny öýtdi. Ol türklerden kredit sorady ýöne olar kömek etmek isleýän sebäbi bizde bergini ýzyna töläre ýagdaý ýok diýipdi. Ýene de bir bellemeli ýagdaý şu wakalaryň töwereginde başga da bir geň tötenlik bolup geçýär. Ýagny azatlykda 30-njy maý güni hyzmat hereketi diýilýänler bilen gatnaşyk saklamakda guman edilip, odak möhletli türme tutuglugyny höküm edilen Türkmenistanyň gülönçü diýilýän 18 raýatynyň gadyr gijesinde geçiriljek günä geçişlikde azatlygy goý berilmeginiň ahmaldygy barada bir-birinden garaşsyz iki çeşmeýäniň habar bermegine maglumat çap edilipdi. Täsin tötenlik maglumatyň çap edilmeginden ýagny 30-njy maýdan henüz 3 gün geçip geçmeýänkä 2-nji iýuny Türk prezidenti Erdogan türkmen kärdeşine jaň edip onu orada bilen gutlaýar. Tanapyň açylyşyna çağırýar we söhbetdeşligiň dowamyny başga da özara gyzyklanma bildirilýän wajyp meseleler ara alyp maslahatlaşylýar. Şeýlelikde ulak möhletli türme tutuglugyny höküm edilen Türkmenistanly gülönçü diýilýänleriň gadyr gejesi münasibetli günä geçişlige iýilip iýilmänlikleri häzirlikçe nämälimligine galýar. Tanap barada aýdylanyny bu halkara taslama Günorta gaz koridorunyň bir bölegi bolup, onuň üstü bilen Bakunyň gazynyň Gürjistanyň we Türkiýanyň üstünden Gresiýa, Ýewropa aktarylmagy gödeňinde tutulýar. Dawara Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko, Serbiýanyň prezidenti Aleksandr Vučić, Demirgazy Kipr Türk Respublikasynyň prezidenti Mustafa Akıncı we öýesi Recep Tayyip Erdogan gatnaşdy. Erdogan açylış dawarasyny eden çykyşyny bu taslamanyň başlangyç kuwwatynyň 16 milliard kub metr TV gazy deň boljokdugyny, agdalýan mukdaryň 6 milliardynyň Türkiýe galan 10 milliard kub metr mawy ýanygyjyň Ýewropa aktarylmagynyň gödeňinde tutulýanlygyny, galy vertede taslamanyň kuwwatynyň bildirilýän talaplara laýyklykda ilk 21 milliard kub metre soňlugy bilen onuň 31 milliard kub metre çenli artdyrylmagynyň gödeňinde tutulýanlygyny aýtdy. Türkmenistan Transgazar gaz geçirjisini gurmak arkaly tanapy birikmäge isleg bildirýär. Ýöne Orsiýet bilen Iran arzu edilýän taslamanyň hazaryň gurşugyny ziýan ýetirjekdigini aýdyp, muňa garşy çykýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu gepleşiklerine dowam etdirýär. Eferde Tezwelenmen Sultan Açylowa. Mary welaýatynyň etraplarynda ýüpek gurçugyny ýiteden pileçilere wada berilen kepek berilmeýär. Aprel aýynda pileçilere gurçuk tohumy paýlananda bu iş bilen meşgul bolmak islemeýän daýhallary höwetlendirmek maksady bilen welaýatda iň gyt hareda öwrilen kepegiň pileçilere nowasyz beriljek barada wada berilipdi. Emeldarlaryň her ýyl ýalan wadalaryndan anamsyz garan bolsalarda halis çöken ila belki wada berilen kepegi alyp bilerik diýip gurçuk tohumny ýitetmäge alypdylar diýip Azatlyk
radiosu bilen töhbetdeş bolan ýöletin etranyň pileçeti gurrun berýär. Onuň aýtmana görä, eýýär may aýynyň başynda ol öz piletini etrap pile kabul etiş badasyna tapşyrypdyr. Pilenin näçe kilogram ölçerde tapşyrylandygy barada pile kabul etiş badasynyň oňa resminama berilipdir. Şol resminama bilen olunda özüne berilmeli kepek normasyny hemde pile üçin tölenmeli puly degişli idaralardan almaly. Emma şu neçelik kepek hem ýok, pile üçin tölenmeli puly hem heniz alyp bilemzok diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran pileçi aýdýar. Şu ýyl ýazyň başga aýlary ýagyn az ýaganlygy sebäpli tut ýapraklary gerekçe ýetişmedi. Ýazda ýagyn gowy ýagsa tut ýapraklary hem oňa ýetişýär. Emma bu ýyl ýaganlar giçki ýagyn bolup, soňky ýaganlar pileçiler üçin gaýtam kynçylyklar döretdi. Tut plantasiýalary owalarda ýok. Tut plantasiýalaryny çapyp ýoklap, ol ýerlerden mellek ýerler bölünip berilipdi. Uzaldan bar bolan tut ağaçlar hem gerekçe teredilmene soňra gowy ýapraklamýar. Juda uly kynçylyklar bilen tut ýygnap, ýüpek gurçugyny idetdik. Azabymyz ýerine düşdi. Plan boýunça 1 gram gurçuk togumyndan berilmeli 3 kilogram pileni artykmajy bilen pile kabul ediş badasyna tapşyrdyk. Indem her 10 kilogram tapşyran pilemiz üçin wada berilen 100 kilogram kepek bilen bu ýyl pileniň 1 kilogram üçin 10 manatdan tölenjek diýilip wada berilen pula garasy otyryr. Pile tapşyranmyza eýýän 1,5 ay golay wagt geçdi. Henida wada berilen rahmet taklarymyzyň hiçetini hem alyp bilemzok. Dukana barsaň kepek gelenok diýiller. Banka barsaň bankomatlarda goýma pul ýok diýiller dep ýaşaýjy aýdýar. Käbir pileçileriň aýtmaklaryna görä bolsa, olar 40 kilogram tapşyran pilet üçin döwlet bahasyndan berilmeli 400 kilogram kepegiň 200 kilogramyny alyp bilipdirler. Galan 200 kilogram kepek üçin owa geňeşligine gatnap ýörek. Anha bugün berer, erte berer diýip ýalan wadalar bilen bizi işimizden goýup gatnadyp ýörler diýip ýöletin etranyň pileçeti gurrun berýär. 2017-nji ýylyň oktýabr aýlaryndan bäri Mar welaýatynyň etraplarynda mal imleriniň ähli görnüşleri satywda talap, esasan hem kepek ýylat üçin el ýetersiz bolupdy. Mar welaýatynyň ýöletin etrapynda kepek dukalarynyň öňünde giýjeti bilen dören kepek nowatlary şu neçe hem dowam edip, adaty ýaşaýjylar bir aý öňünden nowata ýazylýandyklaryny aýdýarlar. Arz etere bolsa gapy ýok. Daýhanyň halynyň habar alýan emeldar hem ýok. Haçan arz edip bardan häkimler iş ýerinde tapdyrmaýarlar. Olar buğday ýoragynda ýa bolmasa çärede diýip jogap berýärler. Daýhan açmaýa dokmy? Daýhan öz azap hakyny alyp bilýärmi ýokmy? Onu azar edilýän ýolbaşy ýok diýip öz zähmet haklaryny wagtynda alyp bilmeýän daýhanlar diýrenýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatyň aeroportundaky kösençlikler berk gözüçülük aslynda dowam edýär. Edil häzirki wagtda Aşgabatyň halkara aeroportuna müňler çaraýatyň Türkiýe eklenç gözlegine gaýtmagy saýlanýanlygy, adamlaryň Istanbula uçar bileden almak üçin ýörüýten owata ýazylmaly bolýanyny we aeroportyň içinde bolşýaly daşynda hem ýolagçylaryň organ hem komitetiň işgärleri tarapyndan telefonlary barlanyp berk gözlegçilik aslynda tutulýanyny habar berilýär. Adanyň efirde agdalmalygyny sorap Aşgabatyň aeroportundan Azatlyk radiosu bilen habarlaşýan bir näçe sany türkmen raýatynyň gurrun bermegine görä, häzir ol ýerde Türkiýe işlemäge gaýtmagy synanýanlaryň sany 2000'e ýetipdir. We şol sebäpden uçur biletlerine nowat geljek aýa uzapdyr. Biz häzir ençe ünläp aeroportda ýatyrys. Bäri Türkiýeге gitjek bolýanlardan ölçük bilet kassalaryna 2000 adam Türkiýe gitmäge synanýany üçin 6-njy iýuldan soň bilet nowatyna ýazylyp biljegimiz aýdýarlar. Biz bir näçe owadoşumyz bilen indiki aýyň ortalaryna Istanbula uçur biletini almak üçin nowata ýazyldyk. Ýöne 2 esa bahasyny hödürilseň derrov bilet tapyp berýärler islen wagtyňa. Sebäbi Istanbula uçan uçarlara göýbermeýän ýolagçylar gaty köp bolan soň olaryň orunlary boş galýar diýerler. Türkiýedäki tanışlarymyzyň üstü bilen Aşgabatdan Istanbula bilet almak istedik welin olam başa barmady. Aeroportda adamlaryň üşýän ýerlerine olary organ we komitet işgärleri gaty berk gözüçülük aslynda tutýarlar. Şoň üçin hem adamlar öz näýleligini dile getirmek, birek bilen dertleşmek beýlede dursun uludan demini almaga
kellesini ýaýkamagy hem gorkýarlar olaryň gözüniň alanyna diýip Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda Aşgabatyň aeroportundan habarlaşýan käbir türkmen raýatlary gürüň berýärler. Halkyň kösençligi diňe aeroportda başlanok, aeroportda barýan awtobusa minöňde 4 sany komitetiň işgärine gözüň düşýär. Awtobusda boluşy ýaly aeroportyň daş töweregine ýa-da içinde ýolawçylar çekýän kösençlikler barada gepleşek mahaly derrew komitetiň işgärleri peýda bolup gürlemezlik barada haýwat atýarlar. Telefonyny ýokary galdyryp onu seljerjek bolýan mahaly komitetiň işgärleri derrew oň daşyna geçip näme video suraty düşürýänmi, surat alýanmy, olary kime iberjek bolýan, sen kime işleýän diýip derrew gysap başlaýarlar. Organyň we komitetiň işgärleri käbir adamlaryň telefonyny elinden alyp onu dörjelýärler. Ay garaz bagtyň çuwup daşary urda çykaýsaň gaýdyp ýzyma dolanjak däl lidermek üçin elinden geleni aýanoklar diýip Aşgabatyň aeroportundan maglumat beren türkmen raýatlar aýdýarlar. Türkmenistanyň resmileri halkara ýygnaklarda bir tarapdan ýurtda raýatlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilmeýändigini öňe sürüp, daşary ýurtlardaky köne pasportly migrantlara hem geçirimlilik ediljegini aýdyp, olaryň ýzyna dolanmak üçin taýla edýär. Şol ruwatyň özünde de türkmen resmileriniň beýleki tarapdan daşary ýurda çykmak isleýän raýatlaryň köpüsini diýen ýaly Aşgabatyň aeroportundan göý bermeýändigini we ýurda barýan migrantlaryň hem dürli basyşlara duçar edilýändigini Azatlyk radiosu bilen ýygyderli ýagdaýda habarlaşan migrantlar bilen bir hatarda ýurtdaky çeşmeler şeýle dürli faktlar bilen halk köpçüligine ýetirýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Täjikistanyň ýokary kujaýlaryny okuyan türkmenstanly studentleriň ençemesi türkmen banklaryna açylan öz plastik kartlarynaky puly indi 3 hepde gowrak wagt bäri ne nagtlaşdyryp nede nagt däl hasaplaşyklar üçin peýdalanyp bilýändigini aýdýarlar. Indi 20-25 gün bäri öz plastik kartlarymyzdan peýdalanyp bolmaýar. Kartdan töläbem bolmaýar. Näme etmeli, kime şikaýet etmeli, derdimizi kime aýtmaly diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny soran türkmen studenti belleýär. Onun tasdiklamagyna görä plastik kartlar arkaly tölegleri amala aşyryp bilmän, mali kynçylyklary bilen ýüzüýiz bolan we okuw töleglerini öz wagtyna töläp bilmedik studentleriň ýüzlerçesi öz okuyan ýokary kujaýyndan çykaryldy. Täjikistanyň uniwersitetlerinde okuyan 300 çemesi türkmen studenti okuwdan çykaryldy. Menim şolaryň biri. Men aç galmadyk üçin işleýärin diýip türkmenstanly student pulsuzlyk zerarly türkmenstanly gyýdlaryň ençemesiniň ten sewdasy bilen meşgullanyp, olaryň käbirleriniň bir kanun ýolları baş goşup başlandygyny nytaýar. Täjikistanda 4000 çemesi türkmenstanly student okuyan bolsa, şolaryň ortaça 2,5 müň sanysy gyýdlar. Pulsuzlygyň derdinden käbir gyýdlar ten sewdasy bilen meşgullanýar diýip Täjikistanda okuyan türkmen studenti Türkmenistanyň prezidenti bu bolýan zatlar barada habarly dälmi diýip sözüni jemleýär. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi sewdasyny ýatyrany bäri türkmen raýatlary 1 Amerikan dollary 3,5 manat diýilip kesitlenen resmi kurs boýunça öz plastik kartlaryna goýan belli bir möçürdäki türkmen manadyndan soňra daşary döwletlerde peýdalanyp bilýärler. Türkmenistanyň gara bazarynda dollaryň narhy 22 manada çenli baryp ýeten mahaly ýurdun banklary tarapyndan açylan plastik kartlar türkmenstanlylar üçin resmi kurs esasında türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna öwürmek boýunça esasy mümkinçilik bolup durýar. Emma geçen ýylyň aýagyndan bäri Türkmenistanyň banklary öz müşterilerine ýurdun daşynda nagt pul çekmäge ýa-da kart arkaly hasaplaşmaga ruhsat beren möçürni ýuwaş-ýuwaşdan çürt kesik azaltdy. Häzirki wagtda Visa we Mastercard tölew kartlary köplenç ýagdaýda işlemeýär. Munyň bilen bir wagtda soňky aýlarda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanyň daşyndan bilim alýan studentleriň ýa-da daşary ýurda çykan türkmen raýatlarynyň öz plastik kartlaryndan pul çekmekdäki kynçylyklary barada ýygyderli maglumatlar gelip gowuşýar. Geçen aý Azatlyk radiosu bilen Orsiýetden
bilen Belarusdan we Ukrainadan habarlaşan studentler her gije gündizde Visa we Mastercard plastik kartlaryna nagdlaşdyryp bolýan ýa-da nagd bolmadyk görnüşde töläp bolýan puluň möçberiniň özleri üçin ujypsyzdygyny, okuň tölegine we ýaşaýyşy ýetmeýändigini gurrun berdiler. Mundan öň daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleri Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa ýüzlenip Azatlyk radiosyna ýürite sesiýadygy uğratdylar. Olar öz ýüzlenmesinde bank kartlaryndan hiç ýyly söwda edip bolmaýandygyny, özlerinde çörek almagy puluň ýokdugyny aýdyp türkmen liderinden petiklenen bank kartlaryny açyp bermegi soradylar. Ýokarda gurrun edilen bökdönçlikleriň inni ýarym ýyldan gowrak wagtlary dowam edýändigine garamazdan türkmen häkimetleri bu ýagdaý we onuň ilata ýetirýän täsirleri barada mesele gozgaman gelýärler. Ýurdun resmi mediasynda hem bu barada kelam agyz söz aýdylmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Mescitlerde köwüş ogurlarynyň köpelýän wagty käbir ýaşlar 7 adama ugrot diýip dini SMS paýlaşýar. Türkmenistanyň çägine ýerleşýän mescitlerde hususan Daşowdyň uly mescidine ogurluk hadiseleri ýygjamlaşýar. Mescide barýan adamlaryň köwüşleri, el telefonlary, velosipedleri, şeýle-de mescitleriň emläkleri, şol sanly gadanlar, ojoklar, donur tahylar ogurlanýar. Bu barada Azatlygyň howpsuzlukdan ähtiýaç edýän anonim çeşmesi habar berýär. 15-nji ýuny ýerden Türkmenistanyna bayram namazy okulýar. Soňky wagtlarda Daşowdyň mescitlerini ogurluk köpelýär. Mescitleriň emläkleri bilen bir hatarda ol ýere namaz okumaga gelýän adamlaryň köwüşlerini we el telefonlaryny ogurlap başladylar. Beýleki vilayatlardaky, Ahaldaky, Maradaky, Balkan vilayatynyň we Aşgabat şäherindäki mescitlerde de ogurluk hadiseleri köpelipdir diýip Çeşme şeýle hadiselere şaýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp habar berdi. Ogurlar mescidiň doňlaryny, tahyýalaryny we sadaka berilýän ýerdäki gazanlary, ojoklary we gap çanaklary ogurlap başladylar diýip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä mescitleriň imamlary ogruny tutmak maksady bilen ogurlanajak zatlary bellik goýdurup başladylar. Mescide orada aýyny okulýan tarawy namazyny okumaga velosipedli barýan adamlaryň ulaglarynyň ogurlanýanlygyny belläň Çeşme geçen hepde Daşowdyň uly mescidine tarawy okumaga tigirli gelen 5 adamyň tigirleri we 20den gowrak adamyň täze köwüşleri ogurlanypdyr diýip şeýle kötençlikleri başdan geçirýän raýatlaryň sözlerine salgylanyp habar berdi. Ogurluk hadiselerini ila tarasyna keramatly hasaplanýan ýerlerde ýygjymlaşmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada giňişleýin maglumatyň el ýeterli däldigine garamazdan Çeşmemiz käbir imamlaryň bu mesele çemeleşmeleri barada maglumat berdi. Şeýle hadiseleriň mukaddes orada aýyny köpelmegini käbir mescitleriň imamlary adamlaryň päýleriniň azmagy bilen düşündirseler, olaryň käbirleri bu mesele ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň täsiri hökmüne garaýar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de ol öňümüzdäki bayram namazyny ogurluk bolmaz ýaly Daşowdyň mescitlerini adamlaryň şahsy emläklerini seretmek üçin ýörüýte garawullaryň goýulmagynyň meýilleşdirilýändigini regionyň çägindäki käbir dini ruhanlaryň sözlerine salgylanyp habar berdi. Bellemeli ýeri heniz ogurlaryň şahsiýetini anyklap bolmandyr diýip Çeşme ýagdaýdan habarly tanışlarynyň sözlerine salgylanyp aýtdy. Gurrunga dini mazmunly SMS-ler barada dowam eden söhbetdeşimiz SMS arkaly dini wagt edýänleri howpsuzlyk gullukları soragy çekip başlady diýdi. Agzalýan SMS-leriň anyk nähili mazmunlydygy bilen gyzyklanyp gurrunga dowam edilenini Çeşme has giňişleýin maglumat berdi. Gurrundaşymyz dini mazmunly ýazylan teksti şu SMS-i 7 adama uğratsaň gelecegiň gowy bolar, uğratmasaň başyňa belalar gelir diýen ýaly görnüşde tekst uğradýan adamlaryň köpelýändigini, ýöne olaryň howpsuzlukda soragy çekilýändigini aýtdy. Esasan şeýle SMS-leri kimleriň näme sebäpden uğradýanyny bilen gyzyklanylanny Çeşme bu tekstleri hususan ýaşlaryň, onu da dine düşünmeýän ýaşlaryň uğradýan bolmagynyň ahmaldygyny çaklady. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine resmi medeniýetini mescitlerde dören we aýdylýan köwüş ogurlary barada ýa-da ýaşlaryň arasynda 7 adama uğradylyny bagta ýetirýänligi, uğratmadygyň bagtyny ýatyrýanlygy öňe sürilip meşhurluk gazanýan dini mazmunly
SMS-leri paýlaşýanlaryň duçar bolýan howpsuzlyk gürrüňdeşlikleri barada maglumat berilmeýär. Ýöneçeşmäniň sözlerine görä käbir imamlar köwüş ogurlary bilen bagly hadiselary ýurtda dowam edýän we öňe sürilýän ykdysady kynçylyklary bilen bagly bolmagynyň ahmaldygyny aýdýarlar. Yerli synçylar soňky döwürde ýaşlaryň arasyna dini mazmunly SMS-leriň meşhurlygy ýa bolmagyny, agyr kynçylyk döwründe adamlaryň dini duýgularynyň möwjemegi bilen düşündirse bolar diýip bu mesele boýunça öz şahsy garaýşlaryny beýan edýärler. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň Köstan atly etrabyny şu gün jeňçiler basyp aldy. Etrabyň merkezi Lewlaş hem jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Köstan etrabynyň synandygyny Faryab welaýatynyň yerli geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Tahir Rahmany hem tasdiqlady. Etrapdan Awgan güýçleriniň gaçyp çykandygyny bildirip, welaýat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Tahir Rahmany Azatlyk Radiosyna şeýlediydi. Uluswali Kohistan, Merkez Uluswali Lawlaş, muhalifin devleti kolga düşken. Kohistan etrabynyň merkezi Lewlaş şäherçesi hem jeňçileriň eline geçdi. Bender bilen Lewlaşyň aralygynda talep söwüşçileriniň harby merkezi bar. Kohistan strategik regiondur. Etrabyň bir tarapy Gor welaýaty bilen çäkleşýär. Kohistan etrapy jeňçileriň harby türgülleşik merkezine urildi. Gurdugan, Bylçyrak, Poştunkut atly etraplarynda da jeňçiler hereket edýär. Paýtaxt Meýmene şäherini hem jeňçiler wehim salýar diýip deputat Muhammed Tahir Rahmany aýtdy. Gurdiwan, Bylçyrak we Poştunkut zeri tahdid merkez we şoram zeri tahdidi bilen. Faryab welaýatynyň 14 etrapy bar. 9 etrapy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Şa ýoluna da jeňçileriň hopa bandyrýandygyny deputat Muhammed Tahir Rahmany bildirdi. Şa ýolunyň ogurunda ýerleşen etraplara hökümet güýçleriniň baryp bilmeýändigini deputat habar berdi. Nasir Şora, Hoca Sazpur, Şirin Tagop, Davlatobod, Davlatyny bolmaýdy. Uç uluswali diýilýän band tolup çykdygy. Deputatyň aýdysýyça tutuş serhet ýaka jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Awganystanyň Türkmenistan bilen çäkleşýän sebitlerinde Awgan serhetçi güýçleri ýok. Serhedin boyunda jeňçiler hereket edýär. Jeňçileriň goňşy ýurtlara da ziýan ýetirmegi ahmal diýip deputat belledi. Marzlar tomlanmaşa Hoca namusa bulamasa tolany koliga ehtimaly bar kula doşdoşda 35 sebam söylegen. Türkmenistan Faryab welaýatynda özbek we türkmenler gowçun bolup ýaşaýar. Türkmen obalarynda hem jeňçiler ýerleşdi. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Seýit Abdulbaqy Haşimi Kohistan etrapynda Awgan güýçleriniň sanynyň az bolandygyny aýtdy. Şonuň üçin talep söwüşçileri etraba hüjum edipdir. Kohistan etrapyny basyp alypdyr. Farlar hüjum kıldı. Peygamber köp bilen kelip tasarruf kılıp uluswalida aldy. Uluswali Kohistan'da tasarruf kıldı. İslam döwleti atly toparyň militanlary hem Faryabda herekete başlady. Özbekistanyň İslam hereketiniň agzalary hem Daişe goşuldy diýip deputat Seýit Abdulbaqy Haşimi Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.